9-njy noýabrda Lewapda adatdakylardan hem has giňgerimli mezburi paxta ýygymy geçirildi. Sebite ýagan ýagyşlardan soň duýdansyz urnulan bu mezburi çäre gatnaşdyrylanyň arasynda 2 ýyl töwereg paxta çekilmedik meditsina işgärleri hem bardy. Bu duýdansyz paxta ýygymy köpleri haýran galyrdy. Sebäbi soňky ýyllarda güýdüň bu wagtlaryna büdjetçiler häzirki ýaly derejede köpçüliklerin meýdana uğradylmany. Üstesinde de öňküler ýaly öz ornuňa başga birini hakyna tutup uğratmagy hem mümkinçilik berilmedi. Diýip Türkmenabady bilim işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä 9-njy noýabrda ýerden mugallimlere tapaklaryny 11 çelini okudyp, soňu bilen de 11:30-da işe gelen libaslaryny göni paxta meýdanlaryna gitmeligi tawsyrylypdyr. Paxta meýdanyna bir ýaly başga da ýüzlerçe, belki de müňlerçe döwlet işgäri getirilipdir. Bu ýerde ýyladys, energetika, şäher ýagtylyk, telefon gullukları ýaly döwlet edaralary bilen birlikde adatça paxta uğradylmayan saglyk işgärlerini, sagalar waglarynaky enekeler hem görmek bolýar. Diýip anonim maglumat beren söhbetesimiz nykdady. Ol häkimliň wekilleriniň getirilen büdjetçilere haýbada atyp, paxta ýygmagy mezbur edendiklerini belledi. Häkimligiň wekili meýdanlara aýlanyp, hamala gullaryna ýüzlenen ýaly bolun, paxta ýygyň, çalt bolun diýip gyýkylyklaýardy. Biz golaýda sevte ýagan ýagynlardan soň joýalaryň palçykdygyny, aýak üstünde durup bolmaýanlygyny düşünürjek bolsagam 30 ýaşlarynaky resmi pälinen gaýdarýarly. Ol sesine hasam bat berip, size ýygyň diýen, bolmasa işleýän ýeriňizde siz barada habar bererni yumrugyny ulaýardy. Diýip 35 ýyllyk mugallimlik iş tejribesi bolan söhbetesimiz nykdady. Ol ikindin saat 6-larda özlerine meýdandan gitmäge ruhsat berilendigini, sol bir wagtda iş libaslarynyň aýakgaplarynyň daýlanandygyny hem sözüne goşdy. Noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbe güni bellenilýän hatyl toýunyň öňýany geçirilen bu adatdakylardan hem has giňgerimli, köpçüliklerin mezburi paxta ýygymynyň sebäpleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Lewabyň we welaýatyň degişli etraplarynyň häkimlikleri azatlyň bu baradaky soraklaryny jogapsyz goýdular. Bu ýyl Türkmenistanda 580 000 hektar meýdandan 1 250 000 tonna paxta hasylyny ýygnamak gözüňünde tutulýar.